Salam Ata Vatan TV YouTube kanalımızın hormatly tomoşaçylary. Ata Vatan habarlary gepleşigimiziň täze sanyna siziň ähliňizde hoş gördük. Gepleşigimiziň bu sanyna size halkara uçur gatnawlar baradaky nowatdaky täzelikleri size ýetirmek isleýäris. Ýagny Türkiýanyň Türk Hava ýolları kampaniýasy täze 2022-nji ýylda 3-nji ýürüti uçur gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Bu arada Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň elçixanasynyň Telegram torunaky hasabyna habar verilýär. Şol tordaky hasapda hususan şeýle diýilýär. Şu ýylyň 21-nji ýanwaryna Türkiýanyň Türk Hava ýolları kampaniýasy tarapyndan Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça ýürüti uçur gatnawy amala aşyrylar. Türkiýanyň üssü bilen Russiýa gitmek isleýän ýolagçylar bu gatnawdan peýdalanyp biljekdigi hem aýdylýar. Şeýle hem bu gatnaw barada giňişleýän maglumatlar almak isleýän ýylleşlerimiz Türkiýanyň Türk Hava ýolları kampaniýasynyň kassasyna ýütup bilerler. Odol hem habar berişimiz ýaly Türkiýanyň Türk Hava ýolları kampaniýasy 2022-nji ýylda ilkinji halkara uçuşuny 4-nji ýanwarda Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça amala aşyrdy. Şeýle hem kampaniýanyň berýän maglumatlaryna görä ava kampaniýa 9-njy ýanwarda hem Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça ýürüti gatnawyny amala aşyrdy. Gepleşigimiziň geçen tanyny habar berişimiz ýaly Russiýanyň SED aviakompaniýasy 2022-nji ýylda ilkinji uçuşuny 14-nji ýanwarda amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Hormatly Ata Vatan TV YouTube kanalymyzyň tomoşaçylary, Ata Vatan habarlary gepleşigindäki halkara uçurlar baradaky maglumatlardan gyzgyn bilen habardar bolmak isleýän bolsaňyz, Ata Vatan TV YouTube kanalymyza agda bolmagy hem-de jaňjaga düýmesine basmagy unutmaň. Hoş wagtyňyz.